Essalamu aleýkum, eziz ildeşler, eziz doganlar. Bu günki günde hem gysgaça ýene-de siziň bilen bilelikde Münafyk süresiniň ýedinji aýatyndan, ýagny olar öýle kimselerdir ki, adamlardyr ki diýe, Allanyň ilçisiniň ýanyndakylary beslemäň, kömek etmäň dargap gitsinler diýýärler. Öýsa Oýsa gökleriň we ýeriň hazynalary Allahyňdyr, ýöne munafyklar muňa düşünmezler diýýär. We bir mysal bar şu taýda, getirilen mysal diýmek hatda bolup geçen waka Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamyň döwründe. Şony degip geçjek bolýan, sebäbi düýnki çykyşymda, efirimde muny ýetişip aýdyp bilmedim. Diýýär ki, olar şeýle iddiada bulunýarlar, ýagny şeýle Aýdýarlar-da şeýle bu Allah we Allah Resuly ýanynda bolan şu garyp ynsanlara pul bermäň, olara ýardam etmäň, kömek etmäň ki dargap gitsinler diýýär. Başymyzyň belasy bular musulmanlar diýýär. Sizler olara ýardam edýäňiz, olar hem-de şymarýarlar diýýär. Bu musulmanlaryň iýmelerini, içmelerini bitiriň. Bu pygamberiň töweregindäki garybanlara, garyplara hiç zat bermäň, dargap gitsinler diýýär. Şonda Buharyda hem riwaýat edildigine görä, Zeýd bin Ekram radiallahu anhu hem diýýär ki, bir gaza esnasyndadyk diýýär, ýagny bir söweşe barýardyk diýýär. Bir suw meselesi ýüzünden iki sahaba bir-biri bilen gohlaşdylar, dawa etdiler diýýär. Bulardan biri Abdullah bin Übeýdi, ýagny Abdullah bin Übeý baş münafyk bolup geçýär. Kurany Kerimde-de geçýär, dinimiz baş birinji Medinäň münafyklyk şo taýda başlaýar. Ýagny ikiýüzlülik, ýalançylyk, adamlary aldamak, musulmanlary urşdurmak, agzalalyk döretmek ýalyk. Abdullah bin Übeý arkadaşlaryň, ýagny dostlarynyň biriniň başyna urup ýaralady diýe ikisi ikisi kawga etdiler, goh etdiler. Şonda muny gören Abdullah bin Übeý ýanyndakylara şeý diýdi diýe. Şeý diýenini eşitdim diýe. Ynha diýe. Näme diýe? Berseň ýetime, ýetim näme eder diýip aýdýarlar şeýle, Besle kargaýy, oýsun başyňy diýen söz aýtdy diýe-de. Eý, medineliler, muny siz etdiňiz. Bu belany biziň başymyza siz getirdiňiz. Olary Medinä sokan sizsiňiz. Mallaryňyza, mülküňize ortak etdiňiz. Ýemekleriňizi paýlaşdyňyz. Naharlaryňyzy paýlaşdyňyz bu adamlar bilen. Gördüňiz dämi indi diýe. Olar şu wagt diýe şymarmana başladylar diýe. Bolmasa dawany gohy başlan özi suwuň üstünde galmagal edip bir bir sahabynyň kellesini ýarýar we gykylyk edip başlaýar. Birini urýar, gan çykarýar we dagy jajaw jajaw edip jeraýçylyk edip başlaýar. We Wallahy, eger-de siz onlara hiç zat bermeseňiz ýa Rasullaň ýanyndaky garybanlara-da bir zat bermeseňiz, olar iýjek-içjek bir zat özlerine tapman diýe, dargap giderler diýe. Goýberiň olara, degmäň, goşulmaň şolara, kömek etmäň şolara, dargap gitsinler, birleşdirmäň şolary diýe. We Ýemin ederin ki diýýär, bak, ýeminem edýär, bu seferden, ýagny bu gazadan Medinä dönen wagtymyz her halda has baýlarymyz, has üstünlerimiz, has abraýlylarymyz olaryň zelil we düşük bolanlaryny o taýdan çykarjakdyrys diýýär. Hazreti Zeýd radiallahu anhu hem men bu zatlary eşitdim we bu lakyrdyny daýyma aýdyp berdim. Ol hem Resulullah aleýhissalatu wesselama aýdyp berdi diýýär. Allaň Resuly aleýhissalatu wessalam meni çagyrdy, menem onuň ýanyna gidip, näme eşiden bolsam hemme zady oňa aýdyp berdim diýýär. Allaň Resuly aleýhissalatu wessalam bu sözlerden gaty gynan, gynançly ýagdaý bildirdi, gynandy bu bolan zatlara we ýanynda şo wagtda duran Hezreti Ömer radiallahu anh, Eý Allaň Resuly, munça üzülme, munça gamgyn bolma, Wallahy Abat bin Beşire buýruk ber, onuň defterini dürsün, çäre görsün diýýär-de. Şonda Allaň Resuly, Ýok, ol, ol Ömer nähili bolarka diýýär. Sen bu adamlaryň Muhammet indi aleýhissalatu wessalam özi hakynda aýdýar, öz adamlaryny öldürmäne başlady diýip aýtdyrjak bolýaňmy diýýär. Ýok, oňňalyk zat etmeris diýdi diýýär. We edil şol wagty Allaň Resuly aleýhissalatu wessalam Abdullah bin Übeýi ýagny, ýagny münafygy we arkadaşlaryny ýanyndakylaryny çagyryp, bular topçulykda, köpçülikdä bular. O 1000 adam bolup Bedir söweşine gidenlerinde 300 adamy aldap, gümräp söweşden yzyna aldap alyp galýarlar. Gitmäň, öldürerler, ýene bir zat ederler şol. Bulary çagyrýar-da, bulardan soraýar, buň ýaly zat eşitdim, siz şeýdip aýtdyňyzmy diýýär. Bu aýdan zatlar dogrumy diýen wagty, bular and içip, kasam edip, ýok bu zat diýmedik, kim diýen bolsa-da bize töhmet atýar diýip, buň üzerine hem o taýda bulunan näme diýip, ensaryň, ýagny Medinäniň ileri gelenlerini, baýlaryny, abraýlylaryny hem olary hem azarladylar diýýär. Allaň Resuly hem Zeýd bin Zeýd bin Erkamy ýanyna çagyryp, meni azarlady diýýär. Bularyňkyny dogrulady diýýär, bular ýalan geplänaklar diýdi diýýär. Maňa bolsa, seňki nädogry diýdi diýýär. Birhilli boldy bu hadysaň garşysynda, näme üçin beýle bolduka diýip diýýär. Onsoň Daýym ýanyma gelip, Sen Resulullahy aleýhissalatu wesselamy ýalanladyň. Resulullahy aleýhissalatu wesselam bu kadar üzjek we saňa bugz etjek duruma getirmä seni seni iten sebäp nämedir diýip, ol hem meni azarlady diýýär. Men hem-de gaty gamgyn boldum bu ýagdaýdan diýýär. Dogrulary aýtsam hem, men şo wagty birbada ýalanjy boldum diýýär. Ýöne Allaň Resuly şol wagt derrew buýruk berdi diýýär. Hemmämiz turduk-da diýýär. Ýöredik sahabylar bilen birlikde diýip, ýöriş emrini berdi we hemmämiz ýöredik diýip. Eddil muň ýalak hiç haçan etmeýädini ta daň atýança her kim aýakdan düşüp ýadap halys ýadançak bizler ýöredik diýip. Osoň munuň üstüne o gün sabaha kadar ýürüdik. Her kes o kadar ýorulmyş ki, artyk bir konaklama emri berilinje emriň berilmesi bilen Ashabyň bir sözle meşgul boljak, ýagny gep etjek, güýmenjek, lakyr-lukur etjek, fitnäni ulaltjak ýagdaýy hem bolmady diýýär. Hereket şoň üçin edilen eken diýýär, ýagny adamlar gürlemesin, boş wagt ýitirmesinler, biderek gep tapyp, içindäki dawany köpeltmesinler diýip. Allaň Resuly beýle bir kritik durumda derrew ýolculyk emrini bermesi Ashabyň bir sözle meşgul bolmajak zamanlarynyň kalmamasy we fitnäniň ulalmasyny engellemek üçindi diýýär. Hereket ile fitne soňa erdi diýýär. Duragan ýaşaýan ynsanlar ýagny bir ýerde duran adamlar bir ýerde oturan adamlar gybata we fitnä müsaitdirler diýýär. Eminim ki, ýagny ynanýan ki, şu wagt diýe, dünýäde bolup duran, bizdäki bolup duran fitneler, gyýbatlar hem köpüsi manysyny ýitirendir şu zatlaryň garşysynda. Düşünýäňiz dälmi, garaz, biz şu zady bilmeli. Şonuň üçin diýýäris ki, adamlar, Kurany okalyň. Kurany okasak, Allah Tagala bize iman berjekdir. Iman bar ýerde agzybirligem, jebisligem boljakdyr. Kimiň kimdigini biljekdiris. Kim ýalançy, kim dogruçyl, kim diýýä, Hawa, adamlar ýaraşalyň, ýaraşalyň diýýä, geliň agzybir bolalyň diýýä, mundan beýläk sögünen dönükdir diýýä. Bir hepde geçip geçmänem, çykýa-da şol bir adamlaryň özleri sögünip, gygyryp dawa tapýarlar. Kimiň gepi bilen dawa tapýarlar? Elbetde ki, ýene-de şol özüne meňzeş ýa-da garşy tarapdan duşmandygy belli bolan adamyň gepi bilen özi ýalak Zalyma garşy göreşýänlere laf atýarlar. Näme üçin edýärler? Isleýärler ki, uruş döresin, pitne döresin, iki tarap gygyryşyp otursyn. Allahyma çok şükür, Allajan bizi ýalançylardan eýlemesin, mynafyklardan eýlemesin. Eger-de biz bular ýalak ýalançy haramzada boljak bolsa, bizi bir sekunt hem ýaşatmasyn. Ýaşatmasyn bizi, bolan ölüm dilemeli özüňe. Gaýratly bolsaňyz diýä, eger-de hakykatdanam Allaha ynanýan bolsaňyz diýä, Özüňize ölüm diläň diýýär. Ýalan gürlemeýän bolsaňyz diýýär. Çyn gürleýän bolsaňyz ölüm diläň özüňize ki diýýär, siziň gepiňiz dogrymy ýalan göreli diýýär. Olaryň köpüsini şo wagty ölüm diläp bilmedigini görersiň diýýär. Ölüm diläp bilmezler diýýär. Gorkarlar ölüm dilemäne çünki Alladan gorkarlar diýýär. Ýöne pys-pujurlyklaryny etmeklerinden galmaýarlar diýýär. Sebäbi gözleri kör, gulaklary ker, Ýüreklere möhürlenen Allah Tagala diýýär-ä, Mynafyklar, ýagny ýalançy mynafyklaryň ýeri dowzahdyr, kapyrlar bilen bile garyp dowzaha atjakdyryn diýip. We kapyrlardan hem pes derejede ýanjakdyrlar, olaryň hem aýagynyň astynda boljakdyrlar diýip. Kapyrlary mynafyklardan bir dereje ýokarda goýýar. Alla ynanmaýan. Allah ýok diýen kapyra mynafygyň üstünde goýýar. Allah saklasyn mynafyklykdan. Onsoň munuň bu wakanyň üstünden diýe Abdullah bin Übeýiň ogly Abdullahyň gulagyna ýagny atasynyň Resulullah aleýhissalatu wes edenleri, sözlänleri muňam gulagyna gelenden soň ol Resulullah aleýhissalatu wesselamyň ýanyna geldim-de, Ýa Resulallah aleýhissalatu wesselam, eşitdim ki, meň atam sizi Üzüpdir, biderek zatlar gürläpdir. Eger ony öldürmäni pikirlenýän bolsaňyz, o buýrugy maňa beriň, men atamyň kellesini size özüm äkelip bereýin diýdi diýýär. Resulullah aleýhissalatu wesselam diýdiler ki, Ýok, ol biziň içimizde boldugy süreje biz hem oňa ýumşaklyk bilen muamele ederis diýýär. Ýagny ýumşak bolarys oňa garşy diýýär. Mundan soňra-da işte bu Münafykun diýen süre nazyl boldy diýýär. We bu süre nazyl bolandan soň Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam Zeýdi ýanyna çagyryp bu süräni okap berdi we Menem ýaş oglandym o wagtda diýip, meniň gulagymdan tutup, Bu oglanyň gulagy sadykdyr, bu sadyklardandyr diýdi diýýär. Allah hem muny tassyk etdi diýýär. Ýagny, sadyklardan gürrüň berýär, sadyklar bardyr, sydk bolanlar, dogruçyllar we mynafyklar bardyr. Nähildi şol başy? We mynafyklar bardyr. We mynafyklar bar, ýalançylar bardyr-da, dogruçyllar we ýalançylar. Ine şony şonda diýýär. Indem eziz ildeşler, doganlar, azajyk syýasatdan gürrüň edeli, bolup duran zatlardan dört ýyl, dört ýyl boldy, 2020-nji ýylyň mart aýynyň ýigrimisi, 21-i bir öwlüýäň daşyna bir daş bejereli diýip bir ýola çykanymyz bilen töwerek daşymyzda dolup başladylar. Şeýle bir gysgaça gürrüň berjek. 2020-nji ýyl mart aýy. Ol ýadyňyza düşýär hemmesiniň oglanlar öldi, bir ýerde bäş oglan, bir ýerde on oglan, bir ýerde on bäş oglan Bahçeli evlerde, Şirin evlerde, Show TV, A TV bu zat habarlary edýärdi. Efirem paýlaşalyň doganlar bu aralykda bir gatnaşýan adamy köpeltdireli bu gün altynjy gün wyhodnoý öýünde adamlar bardyr. Munam edip başladyk welin serediň hemme dumly duşdan gelip başlady. Bir ýerden kim ol Kakamyrat aýdy Atajan Kalandarow diýen bu Äziz Hatdap diýenmi kim özüne doktor diýip ýören biri bu gelýär. Munuň gap munuň ardyndan Çemen Öre diýen goşulýar. Munuň ardyndan Azat Haýytbaýew diýen gelýär. Munuň ardyndan bularyň töweregindäkiler gelýär. Bular bilen bilelikde bularyň ardyndan Halmyrat Söýün bilen Sapar Yklym döreýär. Bularyň ardyndan Ine bu DWT topary döreýär, Myrat Gurbanow döreýär. Bularyň ardyndan ýaňky Allamyrat Rahym diýen döreýär. Serediň bularyň edýän işlerini. Bir zady özüne tutýarlar. Diýýärler ki, şo wagtam diýýärdim men şolara ýigriminji ýylyň mart aýynda bolýar indi goşuldyňyz geldiňiz öwlüýäleriň işini edip gutaraly. Şonuň bilenem bir zady syýasata amal edilmäň diýende, derrew özlerine podpisçik ýygnap, adam ýygnap, bizi diňläň-ä, bizi diňläň, ony diňlemäň, muny diňlemäň, biz dogry aýdýas, ol agent, bul agent diýip, derrew adamlaryň arasyna nifak sokup başladylar, ýagny agzalalyk sokup başladylar, adamlary bölüp başladylar uje şo döwürde. Dört ýarym ýyl mundan öň adamlar ýaňy bir döräp agzybirçilik edip başlan wagty bularyň işi uje adamlary bölmek bilen başlady. Niýetleri ýaman, erbet niýetleri gowy däl we şu taýda şo döwürlerem aýdýan-da men bularyň hemmesi bilen gürleşende men siziň diýdim hemmäňiziň diýdim etjek işiňizi bilýän sebäbi diýdim hökümediň proýekti bar diýdim meň eşidip gelen bir zadym bar diýdim hökümet bir zada gol çekipdir Gaty öňräk edipdir bu zatlary eger ýadyňyza düşýän bolsa Türkmenistanda 2015-nji ýylda hemmäniň aw ýaragy ýygnaldy ýagny hiç kimiň öýünde aw ýaragy galmady. Aw ýaraglaryny ýygnadylar adamlaryň öýünden. Onsoň ýurtda iskusstweniý defisit döredip başladylar. Eý gyralarda, obalarda zatlarda un gytçylygy döredýärler ýa un getirmeýärler ýa-da gelen un obaň magazinine selpoň raýpoň magazinine düşmeýärde Ýerli bir baýyň gidip ambaryna, deposyna girýär. Isleýärler ki, adamlar aýaga galsyn, şo baýy gidip öldürsinler, ýa hökümete garşy baş galdyrsynlar. Ýöne halkam näme diýýär, türkmenler danadyr diýip gadymdan gelýär weli, näme diýýär türkmenler? Biz eýtmeýäs diýde polisiýany, häkimi öňüne salyp, diýýär ki, Şol adamyň öýünde bir kamaz unnu, getirt magazyna şol uny halka paýlat diýip. Adamlar şeýdip çözýärler meseläni. We ondan soň 2018, 19-njy ýylda bu hereketi daşary ýurtda gezip ýören türkmen kän, bularyň üstünden başlamaly diýýär. Näme üçin diýdi. Neýse bir zatlar boldy geçdi, geçmişi ýatlap oturmanam bir gowy zat. Indi gysgaça gelýäs bu günki gününe. Bu günki günde bolup duran zadam edil şol. Ýalan gürläp otyrlar, adam aldap otyrlar, ýüzüňize seredip aldap otyrlar, gözüňize seredip aldap otyrlar. We diýýär ki, Eý, çykmaly, urmaly, ölüşmeli, gyrlyşmaly, eý, musulman! Allah Tagala hem Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam arasynda gezip ýören mynafyklaryň başy ny öldürmäni ogly gelipdir, men öldüreýin hiç kimde dawa bolmaýar, öz ogly öldürdi diýerler, mesele ýapylýar diýende, ýok. Ol aramyzda gezipdi, ony öldürmäýäs aramyzda gezýänçä diýýär. We şeýle-de diýýär, Musulmanlar, iki musulman bir-birini öldürmek üçin, öldürmek niýeti bilen ýola çyksa diýýär, bir-birini öldürmek niýeti bilen ýola çyksa, öldürenem, öldürilenem dowzahydyr diýýär. Bak, Mümin, Müminun süresinde bar şol aýat. Şu aýat açyň Kurany okaň aýatam bar. Ýagny biz aýat diýýäs aýat diýip geçýär arapçada ady. Ýöne aslynda Kurany Kerimiň manysyna düşünip okaly diýen wagtymyz Allah Tagala bize nädip ýaşamaly, nähili bolmaly, ol adam nähili, bul adam nähili adamlaryň sypatlaryna çenli görkezýär. Düşünýäňiz dämi? We şonuň üçin eziz doganlar men indi bu günki günde aslynda dogrusyny aýtsam Pygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň ömrüni ömrüni okajakdym. Meselem, Pygamberimiziň Aleyhissalatu vesselamyň iň ýakynlary kim? Kureýş kafilesi. Ýa-da düýn bir dostumyz haýyş edişi ýaly, rusça gürleseň bizem diňlejekdik diýenler bardy. Salowmaleýkim, Baduhan aga. Как говорили вчера, очень много знакомых попросили говорить на русском языке. Ну и постараюсь сказать на русском, потому что hakykatdanam türkmençe düşünmeýär, многие не понимают. Indi serediň, все musulmане братья, все musulmane, bütin musulmanlar gardaşdyr. Müminin süresinde bulam bar. Euzubillahi mineşşeýtanirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Müminler gardaşdyr diýip başlaýar. Musulmane bratýa i sestry diýip başlaýar. Ýagny Allatagalanyň kesin buýrugy, okonçatelnyý prikazy şol. We diýýär-ä şonda, Eý, iman edenler! diýýär. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama pygamberlik gelen wagty, oňa gelen buýruk, kakoý prikaz u nego byl diýýär, şto on dolžen byl sdelat diýýär, kada prorok Muhammet aleýhissalatu wesselam, emu bylo uje sorok let, i kada on poluçil perwy wahý, emu bylo skazano, idi i obýawi o tom, şto ty prorok Всевышнего Создателя Аллаха, последний пришел с истинной верой, с исламом и начиная от своих родственников. На что он? Начал с чего? Первый мусульманин, который в него поверил и принес шахаду, ля иляха иллаллах Мухаммад Расуллах, это был Хазрати Али, ради Аллаху, ва алейкум ассалам. Это был Хазрати Али. И Хазрати Али, когда принял ислам, ему было 10 лет. И уже после трех лет, когда уже вахийлер geldi, вахий приходит, а, а пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалам, изучает Коран, это приходит ему в сердце, и он это изучает. И он, им, ему было сказано, иди, начинай а, теблих, тавхид, что Аллах един, я его пророк от своих родственников. Они зарезали барана, приготовили еду, и он позвал всех своих родственников, всех курайшитов. Ну, мы знаем, что курайшиты были, шükür курайшиты были хозяевами этой территории, ну и были богатым, одно, одним из богатых племени тех времен. И когда они к ним пришли, а, и когда он хотел им это сказать, то слово начал Абу Ляхаб. Мы его знаем, Эбу Ляхаб, Эбу Джахиль. Эбу Джахиль начал слово и сказал, «Э, Мухаммед, если ты хочешь говорить о своем пророчестве, то лучше вообще не открывай тему». И в тот день пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалам, промолчал, все поели, попили и разошлись. Но в следующий раз он опять повторил это самое, опять приготовил еду, зарезал барана. А, все прекрасно знаем, что он приготовил еду, а, в горшке сварил мясо и был хлеб. И, был... I pokryşyl hleb, i dograma diýýäs-dä biz po-türkmenski ýest taka ýeda dograma diýilýär şoňa. Pygamberiň nahary diýilýär, pygamberiň aşy diýilýär bilýän bolsak. I когда он вот это вот сделал, и когда опять курайши собрались у него дома в гостях, то тут слово начал пророк Мухаммед, алейхиссалату вассалям. Уверуйте в Бога и не, и не забывайте, что в любой момент можете умереть. Смерть придет внезапно до каждого. В тот самый момент, когда мы не будем ее ждать. Он начал с этого, потому что были его близкие родственники, и он им сразу напомнил о смерти, в первую очередь об Аллахе Всевышнем, в которого надо уверовать, и о смерти. Они все поели, сели и ушли. Но и, конечно же, когда он это произнес и сказал, кто поверил, кто уверил в Аллаха, и он это спросил три раза, и все три раза руку поднимал Хазрати Али, ради Аллаху анхам, ему было 13 лет, что он уверовал, уверовавший. На что как-то ему, когда даже вот пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, когда выходил из Мекки, если помните, его хотели убить, он заместо себя оставил Хазрата Али, это даже вот в кино показывают э, на своей постели. Тогда Хазрат Али ему сказал, как это так, ты меня хочешь оставить здесь, а как же я, как ты там один без меня? На что пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, ему ответил, ты мой помощник, как Харун, алейхиссалату вассаляму, алейкум салям. Как я есть последним из пророков, больше пророков после меня не будет. И когда, и когда они вот так вот вышли на следующий раз, вышел пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, на э, гору Сафа, Safa tepesi bar, nämede, Medine, Mekgede. Кто был в Мекке, в хаджи, наверняка знает, где-то, где эта возвышенность находится, Сафа. Она не очень высокая, как гора, но выше. И тогда он вышел на эту возвышенность, созвал всех мекканцев, жителей Мекки, и сказал, и в то время, представляете, было так, был такой момент, люди, народ Мекки жили на процентах, вот это вот süýthorlukda ýaşaýardylar, на процентах, занимались грязными делами, там, проституция, публичные дома, там, взятки, мятки, там, ну, в общем, реши, грешили прям вот так вот, да, страшно. Ну, как бы тебе, не лучше, может, не лучше, чем мы, наверное, ну, может, даже хуже, чем мы, наверное, или они еще хуже, чем мы, ну, не знаю. А, но не думаю, что вот в данный момент ситуация в мире, что лучше выглядит, может быть, даже и хуже. Когда он вышел на эту возвышенность, он обратился к мекканцам. «Эй, мекканцы, слушайте, жители Мекки, я обращаюсь к вам». Тогда говорит алейхиссалату вассалям, «Если я вам что-то скажу, вы мне поверите?» Конечно, поверим. Ты наш Мухаммедуль Эмин. Это значит честный, никогда не обманывавший и справедливый, которому всегда верили и который никогда ни разу никого не обманул. Türkmençe aýdyber diýýäňle arada nemeler geldi. Bolýa türkmençe-de aýdy. Şonda Safa tepesinden çykyş edende diýýär ki, Eý mekgeliler! Siz men size bir zat aýtsam, şol depäň aňyrsynda goşun gelýär diýsem, ynanarmysyňyz, ynanmarmysyňyz diýip soraýan diýýär. Welin şol wagtam diýýär ki, Ynanarys diýýär, sebäbi sen Muhammedül Eminsiň diýýär. We ýene-de diýýär, Allah birdir we men onuň resulydyryn. Ölüm hakdyr. Allahdyr bizi ýönedýän, biz oňa dönüp baljagymyz hakdyr diýende, kimler ynandy diýýär şol gelenlerden, hiç kim ynanmady, aý ellerini sallap gitdiler diýýär. Ýagny gaty kyn ýagdaýdy. We şonda-da Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Даже он тогда не отрекся от этого своего, от своего этого we dowam etdi. Но кто оказался его главным врагом во, всей, во всем этом? Конечно же, его родной дядя Эбу Лехеб. Ebu Jehil, Ebu Leheb munuň hakyky öz, ýagny kakasynyň agasy, Ebu Talypdan kiçisi, bulam, bulam Ebu Talyp muny özi seredýär, sebäbi Abdullah munuň kakasy bu dogulmaka ýogalyp gitdi. Wel, Ebu Talybyň eline ýetişýär. Ebu Talybam şo wagty Kureýşiň hojaýyny, Kureýşiň başy. Kureýşiň başy Ebu Talybyň elinde dogulýar. Ebu Talybyň elinde ulalýar we şonda Ebu Leheb nirä barsa, nirä goýsa, nirä pygamberlik öwjek bolsa, hemişe Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama ýamanlyk edýär. Ýollaryna tikenler dökýär ýa-da onuň aýaly oňa erbetlikler edýär. goşgular ýazýar oňa garşy, biderek bolar-bolmaz zatlar edýär. Käbirleri Ebu Lehebiň töweregindäki gezip ýörenler bu Safa tepesinde mekgelileri çagyrtdyran wagty Ebu Leheb muňa lanat okaýar, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama lanat okaýar we diýýär ki, sen diýýär, guragaýsyň, ýok bolgaýsyň, eý Muhammet öz diniň bilen bile diýip muny lanat okaýabram welin, bu lanatyny aýdanyndan soň Allah Tagaladan aýat gelýär, ýagny süre gelýär, Tebbet süresi. Tebbet ýeda Ebi Lehebi we teb, ma agna anhu maluhu we ma keseb, seyasla naran zata leheb we imraetuhu hammaletel hatab fi jidihi hablum min mesed diýýär. Tebbet, Ebu Lehebiň iki eli gurasyn, gurajakdyr-da diýýär. Bak, bul Ebu Lehebiň ölmezinden sekiz ýyl, on ýyl öňden öň gelen aýat, süre gelýär. We bu süre gelenden soň Ebu Lehep ýene sekiz-on ýyl ýaşaýar we bu durmuşynyň sekiz-on ýylynyň içinde Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama diňe ýamanlyk etip gezýär. Şo dereje ýamanlyk etip gezýär ki, hatda diýýär, ölen wagty Allaň lanetini şondan bil ki diýýär, özüniň ogullary Öz atasyny gömmäne baryp bilmeýärler diýip, bir hili kesel urýar muny. O läşi porsap gidýär. Bize munuň keseli ýokşar diýip, öz ogullary öz atasyna gömdürmän, başga bir ýerden bir adamlara pul berip, jesedini alyp, çukura okladyp, şeýdip gömdürýärler. Ýagny öz çagalary hem munuň jynazasyny etmeýär. We çagalarynyň kä gyzy, ogly dini kabul edýär. Ýigriminji ýylda 21-nji ýylda ýagny Pygamber aleýhissalatu wessalamyň barlygynda entäk dini kabul edýärler we yslama girýärler. We şu taýda diýiljek bolýar ki, eziz doganlar, eziz ildeşler, biz Kurany Kerimi bilmeli. Dünýäde bolup duran zada serediň. 70 ýyllap SSR näme etdi? 70 ýyllap SSR 70 ýyllap SSR bizi Aý hamana o gowudy diýýärler, ýaşaýardyk diýýärler, iýýärdik, içýärdik. Ýa jan agam, biz mal ýatakda daňylyp duran mal däl. Mal däl. Malyňam garnyny dok saklaýaň. Näme üçin dok saklaýaň? Aç bolmasyn, semiz bolsun, daýaw bolsun, gerek wagty soýaryn, etinden peýdalanaryn diýýäň. Biz mal däl-ä, biz adam. Ýöne 70 ýyllap bize ssr wagtynda, serediň, ýigrimi dördünji ýyl, 37-nji, 38-nji ýyla çenli basmaçy diýip at goýdular. Jüneýit han hereketlerine, Nurberdi han hereketlerine, Orazberdi işan hereketlerine, Reýimberdi molla hereketlerine muň ýalak bir giden dini, imany bir bolan adamlar Garagumda jemlenişip, 37-nji, 38-nji ýyla çenli ssr kommunizme garşy göreşdiler. Göreşdiler soňuna çenli ahyrymam Gaýgysyz Atabaýew gelip, Gurbanmämmet serdara hat ýazýar, Dogan ganynyň dökülmesini goýaly, bu söweş gutarmajakdyr, biz birimizi öldürmäni goýaly diýýärler-de, bu söweşi bes edýärler. We Jüneýit hana Eýrana geçmäne rugsat berýärler. Olam Tejeniň üstünden geçip barýarka, adamlary, goşuny, maly-mülki bilen birleri Moskwa teletaýp çekýär, Jüneýit han gidip barýar baýlygy adamlary bilen diýip, Samolýotdan gelip atyp gidýärler we bilýänleriňiz bilýändirsiňiz, Aşgabatdan Tejene barýarkaň, Tejene ýetip barýarkaň sag tarapda bir ýylgynlyk bar, o kruga ýetmäkäň ýa kruga ýetenden soň şo ýylgynlygyň aňyrsynda-da giden ulakan bir şehitlik bar. Oňa-da ýerli halk Ýomutgyrlan şehitligi diýýär. Onam taryh bizden gizleýär. Bilýän bilýär, bilýän bilýär, bilmedik bilenok. Bilmedik bilenok, e bilmedik gyzyklananogam-da käbirleri. Sebäbi şo derejä getirdiler ki, bu adamlary dinden uzaklaşdyrmaly. Ýöne dinden uzaklaşdyrmak üçin dinini, taryhyny bilýänleri ýok etmeli. E bolýa. Jüneýit hany ugratdylar, ýok etdiler, birentegini ýurdy arassaladylar welin, Gaýgysyz Atabaýewiň özüni näçinji ýylda ýitirdiler? Onam şo ýyl ýitirdiler. Waleýkim essalam. Onam şol ýylyň özünde ýitirdiler. 38-nji ýylda Jüneýit han goşunlary bilen, adamlary bilen Eýrana geçýär. Şol ýylyň Gaýgysyz Atabaýew Moskwa çagyrylýar ýanyndaky ýandaşlary bilen. Öldürilýär we üstünden 100 ýyldan, 100 ýyl, 100 ýyldanam köpräk wagt geçdi ine. 100 ýyla, 100 ýyla ýetip gelýär diýjegim. Hany ölüsi nirde belli däl. Mazary nirde belli däl we Gaýgysyz Atabaýew ýaly näçeleriniň nirde gömülip ýatany belli däl. Orsýede äkidýärler, Moskwada ýeňsesinden bir okuw otellerde şeýdip gömüp oturdylar. Edenini etdiler Stalin döwründe. 38-nji ýyl, 41, 45-nji ýyl döredilen uruşda näçe adamlar öldürdiler. Diňe öldürdiler. Şu azajyk millet galýar, azajyk millet galýar. We biz ýene-de şükür Ýaradana ki bu günüki gününe geldik. Allah diýýäs, Yslam diýýäs. Biziň taryhymyza näme etseler edibersinler üýtgedip bilmejekdirler. Ylym, nauka diýen zat bir zady subutlapdyr-da Salahatdin jan. Ylym şeýle bir zady anyklapdyr. Adamyň ine bu DNA testi diýerler, DNK diýerler-ä. Adamyň beýnisinde diýer, ganynda, süňňünde diýer, ýedi arka diýen söz bar-a, ýedi arkaňy bilmeli, ýazyp bermeli diýip Türkmenistanda bir dokument doldurmak bir zat bar. Şo ýedi arkaň Seniň ine şu taýyňda bolýan eken-da şoň DNK-sy, görüp geçen zatlary, bilip geçen zatlary, zatlar şo Allah Tagalaň döreden gudraty eken şo. Sen kimden gelýän bolsaň, şol gan, şo genofond, genetika diýen zat şol adama geçýän eken. A senem goşmaça okaýaň. Goşmaça öwrenýäň. Biziň taryhymyzy üýtgedip, üýtgedip enter pelegini çykardylar, bokuny çykardylar taryhymyzy bilenaklar we bir-birimize duşman etdik. Indi dogry aýdýaň. Özem nädip etdiler? Ýene-de şu oruslar, Eý, türkmenler hiç haçan duşman bolmadyk. Eý, haç hiç haçan dost bolmadyk diýen gürrüň bar. Hiç haçan agzybir bolmadyk diýen gürrüň bar. Belaň sapyny iýipdirler. Kim şo gürrüňi aýdýan bolsa, Orsuň güjügi kim şo gürrüňi aýdýan bolsa duşmanyň şeýtanyň oýnatgysy şony kim aýdýan bolsada näme üçinmi müňlerçe ýyllardan bärde bar bu türkmen oguz milleti müňlerçe ýyllardan bäri bar belki adamzat döräli bäri bar belki Nuh aleýhissalamdan bäri bar Ýöne näme, ýüz ýyl mundan öň döredimi Türkmenistanyň ýurdy oguzlaryň topragy? Öň bar, müňlerçe ýyl mundan öň bar, ata adamzadyň taryhynda bar. Ýer ýüzünde ýaýran, şu wagt türk, oguz diýen milletiň, türkmen diýen milletiň nirde ýok? Amerikaňda bar. Malaziýa, Filipin, Kitaý, Ýapon tarapda bar. Ine bi Ýakyn Gündogar diýýärler, Bliskiý Wshod, Washod diýýärler. Arabystan, Izrail, Iordaniýa, Afrikanyň demirgazyklarynda-da bar. Giden dünýäň ýer ýüzüne ýaýran. Baran ýerlerinde kulturany, edep-täbi, düstüri bolmalysy nähilidigini öwredýär. Iň bärkisi Ýewropa Atilla gelen, Atilla gelen, Atilla Zawaýwatil diýip aýdýarlar. Bulam Inşallah gardaşym elhamdülillah hany şuny Kurany okamasak halk bilenok Salahatdin jan şoň üçin diýäris ki eý Türkmenistanlylar eý doganlar Kurany okalyň ýöne şeýle ulakan bir neme bar biz Kuran okaň diýdikçe adamlary Kurandan uzaklaşdyrmak üçin her dürli zat çykarýarlar biri çykýa men ahun diýä eý pylanyny diňlemäň o wahabi diýä how dur Sen ahun boljak bolsaň, sen ulema sypatyna giripsiň. Ulema diýmek, nebsini ýeňen adam diýmek. Nebsini ýeňen adam diýmek, gapdalyndaky oturan ö munuň ganyny dökmedikçe muňa garşy gyşaryp seretmeýärem, muňa sögmeýärem. Şo derejä çykmaly sen welin, bul oturýa-da munuň gep-gürrüňini edip, ony diňlemäň, muny ýene-de adamlaryň kellesini garyşdyryp başladylar. Bir-ä Syýasy tarapdan garyşdylar. Bir ana meýdanda geçip ýören birentekleri bar. Agzybir bolalyň, agzybir bolalyň diýip çagyryş edýärler. Bir hepde, on gün üstünden geçip geçmänem, ýene özleri goh tapýarlar. Özleri oýun döredýärler, özleri oýuny bozýarlar. We bu halky samsyk diýip oýlaýarlar. Elbetde ki, bu halk samsyk däldir, emma bu halk elbetde ki oýanmalydyr, bir zatlary bilmeli, göz ýetirmeli. Iň bärkisi şony bilmeli ki, biz Allanyň bendesi, biz Allaha ýüz öwürmeli. Ýöne biz Allaha ýüz öwüren wagtymyz şu wagt içinde hiç hili maglumat ýok, bilgi ýok, informasiýa ýok bir adam Allah kim diýjek, sebäbi munuň gözüniň öňünde telefon du, maşyn du, jaý du, mal-mülk du, bu dünýäde iýmeli-içmeli, keýp edip ýaşamaly diýen düşünje du. Başga zat bilenak. Näme üçin meniň şu taýyna barmak yzy bar diýip pikirlenenak. Köp adamlar. Men şu Ýewropada-da gürleşýän ýerli halk bilen, şu barmagymyzyň ujundaky barmak näme üçin bar diýende durup galýar köpüsi. Ýa-da gaçyp gidýär. Gürleşesi gelmeýär. Bu temada. Meselem, ynanmaýar, ynanmak, ynanmazlykda direne, şu barmak yzy bizde näme üçin bar? Ine şu barmak yzy her kimiňki otdelny. 120 1890-njy ýyldamy, 1809, 1900 näçenji ýyldamy, on dokuzynjy asyrda, on dokuzynjy asyryň aýagy, ýigriminji asyryň başynda, ýagny kriminalistika, daktiloskopiýa diýen ylym çykdy. We bu daktiloskopiýa näme diýýär? Adamyň barmak yzyny öwrenýär. Ondan bäri näçe milliard adam geçdi, a bu günki günde näçe milliard adam bar? Bu günki günde sekiz milliard 200 million adam bar ýer ýüzünde. We bularyň hemmesem polisiýasy bar, migrasiýasy bar, sudy bar, prokurory bar, woýennysy bar. Hemme ýurduň bularyň hemmesem barmak yzy alýar. Pasport bermek üçin alýar, jenaýatçy tutsa alýar, täze doglan wagtda alýar, hemmäň barmak yzyny alyp otyrlar. We hentägem ikinjisi meňzeşi çykanak. Munuň bir manysy bar. Munuň bir sebäbi bar diýen wagty ýene-de Müminun süresinde görýäris. We ol direliş güni, kyýamat magşar güni sizleri ýokdan bar eden men Allah, ah o gün hem direliş güni hem kyýamat gopanyndan soň sizi tä barmaklaryňyzyň ujuna çenli direlderin diýýär. Men sizi ýokdan bar etdim, Toprakdan çykaryp bar edip bilmerinmi diýip oýlaýarsyňyzmy diýýär. Ýene-de galyberse-de, soň ojagyny bil Ony öňem bilýärler, şony bilenleri üçin ýyllardan bäri, bak häli köp bolanok bu, ýüz ýyl, 120 ýyl boldy musulmanlaryň içine fitne sokup başlady. Bu dollar oýlap tapdylar, pul oýlap tapdylar, dünýä gelişip başlady, adamlar ösüp başlady. Seret näme edýärler. Ösüp başlady beýleki etdi-de, mala, mülke, maşyna, jaýa, geýim-gejime, oňa-muňa, iýmäne, içmäne, zada-zada keýpi-sapa çöwrüp başladylar. Adamlaryňky, Eý, biz ýaşarys-da, öleris diýýär ýaňky Ebu Jehilçiler, Ebu Lehepçiler. Düşünýäňmi? Enşallah gitjekdiris dostum. Adyňam-a bilemok kimdigini-de. Ýewropada biz näme üçin gezip ýörüs? Allah Tagala buýurýar ki, Kurany Kerimde hristianlary we ýahudileri we ateistleri, ýagny Allah duşman, Allah Allah kabul etmeýänleri özüňize dost edinmäň diýýär. Ýöne siziň janyňyza howp abanýan bolsa, ol başga diýýär. Indi serediň. Bir ýurduň ýurtlary näme edip otyrlar? Nädip uruşdyryp otyrlar? Türkmeni türkmene öldürdip otyrlar. Özbegi özbege öldürdip otyrlar. Türki türke öldürdip otyrlar. Araby araba öldürdip otyrlar. Gazagy gazagy öldürdip otyrlar. Gyrgyzy gyrgyzy öldürdip, täjigi täjigi öldürdip otyrlar. Şoňa üns berdiňizmi? Näme üçin şeýdýärler? Ýaňy şu taýda Salahatdin ýazdy. Biz Allaň ýer ýüzündäki ordusy diýip. Näme diýýär? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň hadysy şerifi bar. Buýurýar ki, Ýer ýüzünde bir millet bardyr, şol millete degmäň diýýär. Şol millete degasaňyz, başyňyz bela girer diýýär. Puşman edersiňiz diýýär. Dözüm sahabilere aýdyp gidýär. Arabystanda oturýar, gün çykara görkezýär, gün çykaram Arabystana seret, Arabystana baryp görenler, Mekge tarapa geçenler bilýändir, gün çykar tarap Türkmenistan tarap görünýär. Ýagny gündogar Orta Aziýa tarap görünýär. Şo taýda bir millet bar, şolar Allanyň esgeridir, şolara degmäň, bulaşmaň diýýär. We şoň üçin bular öň, öň oguzlar bolup ýaşan, göktürkler bolup ýaşan, hunlar bolup ýaşan, muň ýalyk bir giden millet Allaň ýer ýüzünde ýaýrap giden, adalaty ýaýan, zulmy ýok eden, iň bärkisi Kurany Kerimiň Kehf süresinde-de bar şo. Kehf süresinde buýurýar ki Allahu Teala men Kehf süresini açaýyn, Kehf süresini okaly birlikde. Eý Eý, senden diýe, hezreti Zülkarneýni sorarlar diýe. Ýewropada näme bar? Bir ýaşyl toprak bar, biz yslam ýurdunda näme zat bar, näme üçin biz olardan garyp ýaşaýas? Ynha, gowy sorag. Näme üçin biz olardan garyp ýaşaýas? Tapawudymyz näme? Üç ýarym, eý, üç ýyl bolýar ine, şul aýyň aýagynda. Yzynam bilemok, Allajan bize tiz wagtda bir enşalla bir öýe gitmäni nesip eylesin. Jemlenişip, iman edip, jemlenişip, köpçülik bolup, agzybir bolup ýurda ýöremekligi nesip eylesin jümlämize enşalla. Diýýär ki, Tak, men şol süräni tapaýyn häzir indi. Senden Zulkarneýni sorarlar. Ýewropany aýdaýyn. Ýewropany diýýär ki, meselem serediň, Tewrat Musa aleýhissalama berlen hak kitap. We Tewrat bir şerigatdyr. Çünki Musa aleýhissalama Allah Tagala pygamberlik berdi we diýdi ki, Allah birdir, halkyňa öwret diýdi. We Musa aleýhissalamyň eline taýar kitap berildi, Tewrat, bir sany. Isa aleýhissalama-da, Alla birdir, menem onuň resulydyryn diýdi. Menem onuň ilçisidirin diýdi, Alla birdir diýdi. We gelen buýruklar, Agzala bolmaň, birek-birege hormat goýuň, eneňizi, ataňyzy sylaň, ogurlyk etmäň, zyna etmäň, haramçylyk etmäň, bigünä adam öldürmäň, garrylara, ýaşlara gowy serediň, siziň üçin ýaradylan bu dünýä eýe çykyň, gowy serediň. Indem seret. Biz musulmanlar näme üçin erbet ýaşaýarys, garyp ýaşaýarys diýýän. Näme üçin? Biz Allahdan döndük-ä. Diýer-ä bir aýatda, şu wagt bilemok haýsy aýatynda, bu Kuran diýe özünden öňki öňki kitaplary tassyklaýan, şäherleriň enesi, merkezi bolan Mekge halkyny we onuň daş-töweregindäkileri azapdan gorkuzmagyň üçin saňa inderen mübärek kitabymyzdyr diýýär. Inderen mübärek kitabymyzdyr. Ahyrete ynananlar oňa, Kurana ynanarlar we olar namazlaryny berjaý ederler diýýär. 92-nji aýat, haýsy süre bi? Bolýar. Tak. 152. Tak, tak, tak. Dur, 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 dur. Häzir Agraf boljak bolsa 6-njy. Olam Engam süresiniň 92-nji aýaty diýenki. Indi serediň. Hristianlar we ýahudylar Ýewropada köpçülik bolany üçin bular näme edýär? Bular Is Musa aleýhissalamyň we Isa aleýhissalamyň getiren şerigatyny ýerine getirýärler. Ýöne musulmanlar şerigaty ýerine getirseler olardan güýçli boldugyny bilenleri üçin musulmanlaryň arasyna agzalalyk sokýarlar. Ýöne musulmanlaryň arasyna agzalalygy düýn, bu gün sokmadylar. Gün bu gün sokmadylar. Mesele däl, Rüzgar gardaş. Kürt, selam aleýkum. Kürt, türkmen, türk, azeri, gyrgyz, özbek, orus, ýapon ýok. Elhamdullah musliman, muslimanlar gardaşdyr. Rüzgar gardaşym, muslimanlar gardaşdyr. Selahatdin Eýýubi kürtdi. Ýöne ol men kürt diýmedi. Men elhamdullah müslümanym diýdi. Lä ilahe illallah Muhammeden Resulullah diýdi. Haçanda siz diniňizden çykyp milletiňiz bilen öwünip başlasaňyz diýe, şol wagtda araňyza pitne aýraçylyk düşjekdir diýe. Ine şu günde bolup duran zat şu. Muny bu gün etmediler. Muny düýnem etmediler. Muny bäş ýyl mundan öňem etmediler. Muny ýüz ýyl mundan öň başladylar. 120 ýyl mundan öň başladylar. Osmanlynyň düýbüni gazyp başladylar, ýykyp başladylar. Içine saraýlara her dürli içalylar sokdular. Men musulman diýip, musulman däl adamlar, münafyklar bilen ýykdylar. Niye kürtleriň bir döwlet kurmasyna engel bolýarsyňyz? Benle ne alakasy bar arkadaşım? Men Türkmenistanlıyım ya. Zaten zaten şu problem işte bu. Ana araplary türke küşkürdi. Kürk, türkleri araba küşürdi. Şu wagt kürtleri araplara küşkürip otyr. Ýurt türkmeni türkmene küşkürip otyr. Özbegi garagalpaka küşkürip otyr. Gazagy gyrgyz bilen küşkürip otyr. Ine küşkürewük diňi gitdi. Ony owgany Taliban bilen küşkürip otyr. Ýene biri bilen biri küşkürip otyr. Siriýalyny ýene biri bilen küşkürip otyr. Birek birek bilen uruşdyryp otyr. Allah saklasyn Afrikadan bir sany biri geldi. Haýsy? Zimbabwe. Zimbabwe diýen ýerde bir ýaşaýan bir polýak bar eken. Geldi-de, Eý, men diýdi, Afrikadaky musulmanlar başgaça diýdi-de. Eý, nähili diýsem, toba etsin, daş etsin, men o dilim aýlananak gürrüň bermäne aýdýan musulmanlaryny. Gursunlar abi, gursunlar, näme üçin gurmasynlar? Abicim benim şimdiki sorunum Kürt değil, Türk değil, Türkmen değil. Bizim sorunumuz Müslümanlık, kardeşlik. Şu bugünkü günde biz kardeşliğimizi kurtaracağız. E diyelim ki Kürt devletini kurdun. İslam'la da alakan yok, Allah'la da alakan yok. E kimle savaşacaksın? Yalnız kalacaksın. Yalnız kalanı ne ederler? Yalnız kalanı kellesi gider. Bak Oğuzhan atamız. wesýet berip gidýär, alty sanak ogly bolýar. Aý han, Deňiz han, Gün han, Ýyldyz han, Dag han, Derýa hanmy ýadyma düşenak, alty sany ogly bolýar. Diýýär ki ogullaryna, Eý ogullarym, gidiň her haýsyňyz bir ok getiriň diýýär. We okuny getirenden soň, bu ok eliňizdäki oklary döwüň diýýär. Her kim şeýdip şaraň edip dyzyna urup döwýär okam. Mäkäm-dä o, naýza-da az, haýwan atmak üçin, duşman öldürmek üçin. Abicim ben Türkmenistanlıyım. Türkiye'nin kendi vatandaşları var. Halledecekler inşallah Allah'ın izniyle. Yeter ki sadece biz bugünkü günde problem çözmeli. Nähili problem çözmeli? Öz ýurdumyzdaky, öz aramyzdaky problemi çözmeli. Häzir sen meni türk barada gürletseň, ozan türk gelse ony türkmen barada gürletseň, ýene öýkeleşik çykýar. Döwlet müň, 21-nji asyryň kanunlary bar. Aleýna we aleýkim selam Furkan kardeşim. Döwletiň kanunlary bar. Kanuna görä referendum diýjeksiň. Halk oýanjak, Allah birdir, Allah iman edenlerle beraberdir we bugünki günde 21-nji asyrda müslüman müslümanyň kanyny dökmek haram günahsa biz seçim istiyoruz diýjeksiň. Böyle başlaýajaksyň. Geri kalan islam ülkelere, müslüman ülkelere örnek olajaksyň. Yapabileceksin bunu. Ama kim yaparsa ona Allah'a bağlı kim yapabilecek. Bir millet yapacak sonuçta birimiz yapmak zorundayız. Birimiz etmeli hökmany suratda. Bak şimdi sen Furkancığım Gazze diyorsun. Peki 1948'den bu yana Uygur'da, Türkistan'da Uygur halkına birkaç milyon halka Çin'in uyguladığı zulümü sen görmedin de o fitneyi mi görüyorsun? Onu, o bir fitnedir. Onu fitne çıkardılar. Baksana senin karşında bir tane memleket var. Senin de bir avuç askerin var. Ne yapabileceksin? Gidip bir iki tane sallayacaksın. Yapacağın şeyde bir reklam yaptın. Ces ölü cesetleri sürükledin sokaklarda. Bir Müslümana yakışacak bir hareket değil bir kere. Ve bunun içinde ben hala fitne görüyorum. Bunun içinde fitne görüyorum. Bunun içinde fitne görüyorum. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Hangi sürede hatırlamıyorum. Öyle bir fitne gelecek. O fitneden sakının diye. Ve yine de diyor ki İsrailoğulları Beni İsrail iki defa yeryüzünde bozgunluk yapacaklardır. Birincisi geldiği zaman o Buhtun Nasır, Nebukadnezar, Irak, Vavilon, Vavilon diýerler o döwürlerde. Onuň kraly geldi, bularyň ýer top Iýerusalimi, Kudüsi ýerle bir etdi, adamlarynyň ýarysyny öldürdi, ýarysyny gul edip alyp gitdi. İşte abicim, Furkancım, bizim bütün sorunumuz zaten o. Biz sadece Müslüman diye böyle vuruyoruz döşümüze. Dilimizde konuşuyoruz Müslümanız diye. Ama işte dünkü bizim e, hocamızın dediği gibi, Hasan hocamızın dediği gibi ne diyor? Kalpte, kalpte, kalptekini, kalbi uyandırmak lazım, kalbi kurtarmak lazım. Allahu Teala buyuruyor ya, kalplerinizi, kalplerinizi mühürlerim diyor. Ama bana yöneleni, bana tövbe edeni ben affederim diyor. Biz Allah'a yöneleceğiz. Ama Allah'ı birçoğumuz tanımıyoruz. Diyoruz ki hey Allah'ın kulları okuyun Kur'an-ı Kerim'i. Sen bugünkü günde kalkmışsın İsrail'le savaşacağım diyorsun. Sen biliyor musun İsrail'in her bir vatandaşı İsrail'in her bir vatandaşı İbranice'yi ez, öğrenmek zorunda. İbranice'yi bilmeyen adama Yahudiler vatandaşlık vermiyor. %100 Yahudi de olsa kanı. İbranice'yi öğrenmek zorunda, Tevrat'ı okumak zorunda. Her bir vatandaşı. Önemli değil. Dindar olsun, din, dinsiz olsun, ateist olsun, kim olursa olsun önemli değil. Dünya bakışı ne olursa olsun. Sen eğer ya İsrail vatandaşı olmak istiyorsan sen İbranice'yi bilmek zorundasın ve, te ve Tevrat'ı İbranice okuyacaksın. Bu kadar basit. Bugünkü günde sen Müslümansın. Sen Kur'an-ı Kerim'i okumuyorsun. Karşında İbranicesi İbranice ile Tevrat'ını okuyan Yahudin var. Karşında Latincesiyle veya işte e, kendi dillerindeyle veya Almancasıyla, İngilizcesiyle, Rusçasıyla bilmem nesiyle kendi İncil'ini okuyan Hristiyan var. E sen şimdi Allah bize niye yardım etmiyor diyorsun. Bunlar elbette bunlara yardım edecek çünkü bunlar kitabına sarılmış. E sen kitabını ha bırakmışsın orada yukarıda böyle kucağına alıp okumak varken niye okumuyorsun? 1879 bak Türkiye'deyseniz e, arşivlerde bulabilirsiniz yani büyük yaşlı adamlardan yani as emekli öğretmen, asker falan bulursanız sorabilirsiniz. Genelde emekli asker ve polisler bilir bunu ve istihbaratçılar bilir. 1879 İngiltere'de bir toplantı yapılıyor. Ve o toplantıda diyorlar ki o toplantıda toplantı yapılıyor. Toplantıda deniyor ki yani ismini hatırlamıyorum o lordunu, başlarını. Diyor ki bu Müslümanları kılıçla, savaşla, tüfekle, bombayla yenemeyeceğiz diyor. Bunları ancak ve ancak o göğsünde taşıdıkları herhangi bir şey başına geldikleri zaman veya bir ticaret edecekleri zaman veya evlenecekleri zaman veya kendi meselelerini çözecekleri zaman her halükarda içine bakıp çözüm buldukları Kur'an'dan uzaklaştırmamız lazım diyor. Ve bu bolup bilen vakti E sen kimsin ya? Kim olduğun belli değil. Hizmet yapmıyor. Tövbe estağfurullah neyse. Yanaklarım böyle bunun gibileri biz şimdi böyle ee, ne diyelim ee, şöyle seni kapatırız. Sen sessiz dinle aşağıda. Bir derek saatleri yazma. Bakın diyor ya biri hakkında yalan söylemeyin. Hem biri hakkında bir şey söyleyecekseniz %100 elinizde delil olsun. Elinizde delil olmadan, elinizde subutname bolman, biriniň gepine olam dogrymy, ýalanmy onam bilmän birine geplän gepiňiz bir-ä ýalan bolýar, ikinjisem töhmet bolýar, üçünjisem gyýbat bolýar. Meselem, men musulman diýýäs köpimiz, ben müslümanım diyorlar çoğu, doňuz ýemiýos, içki içmiýos diyorlar ama gıybeti yapıyorlar ki gıybeti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ne demiş? Ölmüş kardeşinin cenazesini yer misin demiş. Bir gün kardeşin ölmüş. Abi orada evde bekletiyorsun. Yarın çıkaracaksın o cenazeyi. Bir gece bıraktın evinde o cenazenin etini yiyeceksin diyor. Gıybet şöyle kötü bir şey. Yani günahı katı ağır. Elinizden gelen ne edin aýdyberin. Söyleyin, töhmet atın, yalan geplen, elinizden gelen ne edin? Şahidimiz Allah'tır. Biz şöyle bir şey var. Ee, bin, kaç 27 yıl 27 yıl oldu artık din İslam'ı öğrendiğimize elhamdülillah. Ve şöyle bir şey kanaate geldim. Birine bir zat ispatlamak, birine bir zat dokazat etmek derdinden boşalttım özümi. Birine bir şey ispatlamak derdim yok. Hani näme diýeýin size, Allah bilýär, Yüce Yaradan bilýär, men bilýän, elhamdülillah. İnsanlar bilmiş, bilmemiş. İnsanlara yaranmak gibi bir derdimiz yok. Sonra gardaşym ýene-de giren näme diýýär? Ilkinji Adam aleýhissalam, Adam atamyz ilkinji pygamberdi. Salahaddin. Adam atady. Adam aleýhissalam, Adam aleýhissalam ilki pygamber däldi. Ýer ýüzüne gelip nesil eýesi bolup başlandan soň pygamberlik berilýär. Öyle dälmi, gardaş? Jennede giren, ha, jennede giren ilkinji pygamber, jennede giren ilkinji pygamber, jennede giren ilkinji pygamber. Ee, kıyamet mahşer gününden soňmy ýa-da Kurany Kerimde aňladylanlardanmy? Meselem, jennet anahtary Pygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselamyň elindedir. We jennete ilk girejek bolan kişi hem Pygamberimiz Muhammet Mustafa Aleyhissalatu vesselamdyr. Çünki adamlar ýa dogulýar, ýaşaýar, ölýär, ruh çykýar, ruhlar berzah äleminde garaşdyrylýar. Biz bilemzak nirde o berzah älemi, Allah bilýär. Şo berzah äleminde garaşdyrylýar. O Kuranda aňladylan berzah äleminde garaşýar ruhlar. Birleri Girjek dowzahyny seredip ýatýar azap içinde kybranyp, birleri Allah Tagalaň olara nesip etjek jennetini seredip ýatyrlar, tizräk kyýamat gopsa-da bizem baraly diýip. Ýöne belkem şeýle bir zat bar, kyýamat aslynda ölýäň-ä diýýär, her kim ölýär, ana şo her kimiň ölümi, her kimiň ölümi özüniň kyýamatydyr diýýär. Her kim ölende zaten kyýamatdyr diýýär. Ýa. Sen ynsan diýip ýazdyň ine bärde. Indem perişde diýýäň. Ilki pygamber diýdiň, pygamberler ynsanlardyr, perişdeler däldir. Perişdeler, melekler olar wahyý getirdiler, Allah Tagalaň emirlerini ýerine getirýärler. Meselem, jan alyjy melek bar, dowzaha äkidýän melekler bar, ruhy dowzah tarapa, jennete äkidýän melekler bar, münker nekir bar, zebaniler bar. Her bir melegiň, her bir perişdäniň wezipesi bar jan agam. Nemeden çykmaýaly temadan, men uzadybam oturjak dälkäm. Aslynda şuny aýtjakdym, Allah nesip etse, ertir Allah ýol berse enşalla neme başlajak. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamyň gürrüňini, ömrüni doguluşdan, ýagny şo döwürler nähili Arabystanda ýagdaý bolupdyr, din näme üçin gelipdir, şo barada gürrüň edip başlajak. Sebäbi Türkmenistandan gelip duran köp haýyşlara görä, Agamjan bir ýa dostjan diýerler, ýa inim diýerler, ýa bratok diýerler, her kime zat diýýär, islänini aýtsynlar, mesele däl. Sylaşyk her dürli bolýar, iki taraplaýyn bolsa gowy bolýar. Pygamberimiziň ömrüni okap berseň, sebäbi Türkmenistanda Türkmenistana Kurany Kerimiň arapçasyny tapyp bilenaklar, eý türkmençesini tapyp bilenaklar, bulara diňe soň ahyry etiň alamaty getirjekdir. Salabin. Salabin gardaşym, sen bilýändirsiň belki, menem dogrusyny aýtsam, o şu wagt indi ençeme ýyl ýaşadygym, menem şu Kurany Kerimi okaýan, ýatlamak, açýan, okaýan. Meselem, Salabin bir melek diýýäň, sen bu taýda muňa getirmeli. Waleýkim essalam Aýna Aýdogdyýewa barmysyňyz-ow, ýaşaýarmysyňyz bu haýatda? Nerelerdesiňiz? Kaýbolduňyz gitdiňiz baryňyz ýa gerçi ortalykda görünýäňiz-de hemmäňiz kontrol edip otyrsyňyz näme diýýär biri monitoring kto çem zanimaýetsa kto ço delaýt i wot kak widim çto proishodit proishodit çto Töwrat ýa-da Injilde ady tutulmaz dogrudyr agam tutulmaz çünki Töwrat Kuranyň dörtde biridir Injil Kuranyň dörtde biridir. Zebur Kuranyň dörtde biridir we bularyň üçüsi bilen bilelikde soňundan goşmaça gelen Allanyň beýleki aýatlary bilen bilelikde Kuran yslam dinini tamamlandyr. Diýär-ä, Indelli indellahi inneddini islam, Allah gatynda yslamdyr ezelden başlap sonsuza kadar, ýagny Bismillah Gök älemi ýaratdy Allah Tagala suwy ýaratdy, älemi ýaratdy, perişdeleri ýaratdy, şondan bäri yslamdyr. Her zadyň başy Bismillahdyr, oňa söz ýok. Nirde ne örýöň ne, sen Türkiýeden gaýtmansyň gerek şo Izmirde. Dogrudyr agam Kurana gizli goýulandyr çünki Kurany aslynda biz Kurany okamaly emma welin Kuranyň aýatlaryndan özümize görä bir pikir çykarmaly däl. Şonuň üçin Imam Rabbaniler bardy, Imam Gazali, Imam Abdulkadir Geýlani, Hoja Ahmet Ýasawi, Bediüzzaman Said Nursi bular gidenlerçe kitaplar ýazdylar, makalalar, bilgiler, maglumatlar berdiler. Biz aslynda şu alymlaryň kitaplaryndan okap öwrenmeli, hadyslaram görüp öwrenmeli, hemme ýerden okap görmeli. Bir adamyň akly hemme zada ýetmän biler. Allah Tagala bil Allah Tagala bilýär hemme zady, hatda perişdelerem hemme zady bilenaklar. Allaň gatyndaky kitapda ýazylan zady perişdeler gatyndaky kitapda ýazylan zady olar sahypalardaky ýazylan zady bilenok. Hawa men türkmen, türkmenistanly. Waleýkim essalam. We Türkiýe nasyl olsun? Aýna, gaçdyňmy ýa, gitdiňmi ýa? Sen ne örýäň diýip-de gitdim. Meselem, Agraf süresi bar Kurany Kerimde. Belent diwar diýmek, başyndan azajyk okajak. Agraf süresi Mekgede inen sürelerden bolup, ol 206 aýatdan ybaratdyr. Süräniň 46-njy, 48-nji aýatlarynda ady agzalýan Agraf diýen ýer jennet bilen dowzahyň arasynda ýerleşen. belent bir diwar bolup, ýagny jennet bilen Garagumdan, çölden, çölden belent bir diwar bolup, Süre hem onuň ady bilen atlandyrypdyr. Ýagny Agraf diýmek jennet bilen jennet bilen dowzahyň arasyndaky diwardyr. Bulam Kurany Kerimde geçýär. Bu jennetiň bir gapdaly jennet tarapy ha örän gowudyr, üýtgeşikdir, dowzah tarabam azaplydyr diýýär. Waleýkim essalam. Sürede Adam atadan başlap Nuh, Hud, Salyh, Lut, Şugaýb, Musa aleýhissalam ýaly pygamberleriň hemmesiniň Allanyň birligini ykrar edýän dine uýýandyklary we kyýamatda bolup geçjek wakalar barada aýdylýar diýýär. Indi isleseňiz muny türkmençe okaly. Rahman we Rahym bolan Allanyň ady bilen. Elif, Läm, Mim, Sad. Bu seniň ynsanlara Allahyň azabyny duýdurmagyň we möminlere öwüt bermegiň üçin saňa inderilen bir kitapdyr. Sen hak bir kitaba Sen halk bu kitaba ynanmaz öýdüp darykma. Sen halk bu kitaba ynanmaz diýip darykma diýýär. Perwerdigäriňizden size inderilen Kurana tabyn boluň. Ondan başgasyny hossar tutunyp, Waleýkim-essalam. Ondan başgasyny hossar tutunyp, onuň yzyna düşmäň. Ýöne siz nesihata az gulak asýarsyňyz diýýär. Biz näçe ülkeleriň kowumlaryny gije ýatyrkalar ýa-da gündiz dynç alýarkalar, olaryň üstüne belamyzy iberip heläk etdik diýýär. Düşündirişi, Allah Tagala Lut pygamberiň kowumyny gije, Şugaýp pygamberiň kowumyny bolsa gündiz heläk edipdir diýýär. Biziň azabymyz gelende olaryň ýalbaryşlary, Dogrudan-da, biz zalym kowum ekenik diýmekden başga zat bolmady. Bes, biz özlerine pygamber biz özlerine pygamber iberilenlerden hasap sorarys. Iberilen ol ilçilerden hem hasap sorarys diýýär. Düşünýäňmi? Pygamber iberilen halklardan hem hasap sorarys we ol pygamberlerden hem hasap sorarys diýýär. Allah Tagala aýdýar. Bes, biz olara dünýäde eden işleri barada öz ylmymyza daýanyp aýdyp bereris. Çünki biz hiç wagt gaýyp, ýok, bolmandyk ahyry. Allah Tagala ezeldir diýeni şo ýaly. Bakydyr, hemişe bardy, hemişe boljakdyr we hiç haçan ölmejekdir. Öljek bizdiris, öljek dünýädir, öljek perişdelerdir, öljek Ezraýyldyr, öljek şeýtandyr. Emma Allah Tagala hemme zady ýok edenden soň, gaýtadan gurnap, gaýtadan direliş boljakdyr. Kimiň sogap ýüki Ýeňil gelse, olar aýatlarymyzy inkär edendikleri sebäpli özlerine uly zyýan ýetirendirler. Eý, ynsanlar! Biz sizi bu dünýä ýerleşdirip, ol ýerde siziň üçin güzeran enjamlaryny ýaratdyk. Ýöne siz şol nygmatlara az şükür edýärsiňiz. Sizi Biz ýaratdyk. Soň size şekil berdik we perişdelere, Bes, Adama hormat üçin sežde ediň diýip buýruk berdik. Olar sežde etdiler, diňe Iblis sežde etmekden ýüz öwürdi. Düşündirişi, Bu aýat adamyň birden däl-de, belli bir döwrüň dowamynda ýaradylandygyny ýatladýar. Çünki ilki ynsanyň ýaradyljak maddasy döredilipdir. Soň oňa ynsanyň şekili berlipdir. Ondan soň duýgularyna eýe bolup, adam derejesine gelende, perişdelere oňa boýun bolmak buýrulypdyr diýýär. We ildeşler, Engam süresiniň on on birinji aýatyny okap goýduk. Nesip bolsa, bu söhbetem uzaga çekmeli däl. Bir sagatdan bäri efir açyp otyryn. Allah razy bolsun. Nesip bolsa, agşam sagat Ýewropaň wagty bilen on dokuz nol nol bolýar. Türkiýäň wagty bilen 21 nol nol bolýar. Türkmenistanyň wagty bilen 23 nol nol bolýar. Nesip bolsa ýene-de gaýtadan efir açjak. Allah ýol berse. We En'am süresiniň on ikinji aýat on ikinji süresinden okamana dowam ederis. Özüňize gowy serediň. Elbetde ki Allah Tagala bize birinji derejede oňa boýun bolmaklygy, oňa iman etmekligi, ene-ata ýagşylyk etmekligi, pygamberleriň ählisine hormat goýmaklygy, ýagny Amentu billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wel ýewmil ahiri we bil kaderi haýrihi we şerrihi minellahi teala we ba'su ba'del mewtu hakkun diýip Imanyň alty şartlaryny bize Amentu billahi duasynda gelýär. Biz şony hem bilmeli. Allaha iman etdim, perişdelere iman etdim, kitaplara iman etdim, pygamberlere iman etdim, haýryň we şerriň, ýagşylygyň we erbetligiň Allahdandygyna iman etdim, ölümiň, dirilişiň Allahdan hakdygyna iman etdim diýip, şeýdip imanlara hakykatdan ynandym diýýär. Şoňa ynanýaň ýüregiň bilen we elbetde ki Subhanallah, Allah tämizdir, hemme zatdan arassadyr. Elhamdülillah, bütin hamdlar, öwgüler diňe Allahadyr. Öwgä laýyk diňe Allahdyr. Adamy öwseňiz, heläk bolarsyňyz, adama Öwseňiz heläk bolarsyň, o adamam heläk edersiňiz, özüňizem heläk edersiňiz. Çünki öwüljek diňe Allahdyr. Adam adamy öwse, bir-birine zyýan ýetirýär. Bir hadys şerif bilen gutaraýyn. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir güni sahabileriň arasyna giren wagty, Bedir söweşinden soň ýa Uhud söweşinden soň, sahabeler üýşüp oturan ekenler we içinde bir sahabyny, ady Ady ýadyma düşenak, ýöne gahrymanlarça söweşen sahabyny tüweleme sen şo söweşde şeýle bir göreşdiň, müşrikleriň kelleleri çepe, saga arasyndan geçip barýaň, kapyrlaryň kelleleri uçuşyp barýardy diňe deňiňden diýende, öwüp oturýarlar muny. Öwen wagty Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam geçip ýerinde oturýar. Eý, siz diýe şu wagt diýe gardaşyňyz diýe söweşden diýe gahryman bolup geldi, emma edil şu wagt Siz onuň kellesini aldyňyz diýip buýurdylar diýýär. Näme üçin beýle, ýa Resulallah, biz ýaman söz aýtmadyk, biz dogrulary aýtdyg-a diýende, bir musulmanyň beýleki bir musulmany edip biljek iň ulakan ýamanlygy ony ýüzüne garşy öwmesidir diýýär. Allaha emanatsyňyz, ýene-de nesip bolsa 13.30 Bäş ýarym sagatdan soň nesip bolsa efir açýan. Garaşýan Kurany Kerimiň Enam süresiniň on ikinji aýatyndan başlaýas nesip bolsa. Elimizden geldigiçede okaly Kurany okap öwreneliň. Sag boluň Allaha emanatsyňyz özüňize gowy serediň Allah ybadatlaryňyzy ýagşy niýetleriňizi kabul eýlesin Emri bil maruf nehi anil münker ýagşylygy aýdyň ündäň ediň erbetligi ýasaklaň Men ediň, oňaryp bilseňiz aýyryň, iň bolmanda aýdybam bilmeseňiz ýüregiňizden Alla bilsin şo zat gowy däl şularyň edýän işi diýip ýüregiňiz bilsin. Duşmanyň arasynda oturanlar üçin aýdýas, ýurdumyzdakylara, türkdäkilere, beýleki ýurtdakylara, musulman ýurtdakylara. Bolýa nesip bolsa. Sag bol Salahatdinjan agşama görüşeris nesip bolsa.